Köňüllerde herdem hoşluk mowjurup, her gün toýdur, her gün hoşluk elimde. Dünýä hayran galýar toýlarymyz görüp, her gün toýdur, her gün hoşluk elimde. Assalamu aleykum hormatly, aziz we mehriban dostlar. Awwalan öz gyzgyn salamlarymy Qarkyn video safhasy arkaly her bireklerinize takdim etýän. Biz ýene hem bir toy çakylygy bilen siz azizleriň huzurlaryňyza karar aldyk. Bul toy nirde meken diýseňizler, Qarkyn ulsuwalygynyň Xantepe karýasynda Aýt Muhammed aganyň ogly Jamratjanyň çahany durmuş toy çakylygyny siz azizlere gönderýäs. Elbetde ata dogany Roz Muhammed aga, Muhammed Sadyk aga dukandar, Muhammed Safar aga tarapyndan hoş geldiňiz aýtýarys. Doganlary Muhammed Alimjan, Abdullahatjan, Abdulwahapjan, Abdulsametjan, Abdullahyjan tarapyndan hoş geldiňiz aýtýarys. We sizler tarapdan hem awwalan Jamratjanyň özüne, atasy Aýt Muhammed aga, agalaryna, indilerine, daýlaryna we şol kowmyň ýaş uly we ýaş kiçilerine mübarek bolsun aýtýarym. Bul toyda ketteden kette göreş musabakymyz we voleyboly timi awwal bolmaly. Bul toýmyzda musabaka aljak timler: Tim Azady Qarkyn, Tim Wekil Fulad Mazar, Tim Staray Däle. Bul toyda berendeye awwala 8000 afgany, berendeye dowumya final hem 3000 afgany toyhana tarapdan gözeňlenlen. Toy tarihi 1404-nji ýylyň Akrab aýynyň 20-jine Juma güni akşam, ertesi hem şembi bolýar. Musabaka üçin kurrakeşlik şol gije toyhanada bolmaly bolup karar alınıp, musabaka aljak timler saat 8 bije huzur tapsyn diýip toyhana tarapyndan haýyş edilýär. Kadyrly mehmanlarymyz, hemmeleriniz hoş gelýärsiňiz. We şular ýany ketteden kette toy tutmak hemmelerinize arzu etýäryn. Toylarda hoşlukda görüşeliň. Hemmelerinize biýik Allah Taala tapşyrýan işleriňizde üstünlükler, sag bolun.